Aşgabatda okuwçylaryň, studentleriň we büdjet işgärleriniň müňlerçesi agyr atletika boýunça paýtagtda geçjek Dünýä çempionatynyň açylyş dabarasyna görülýän taýýarlyk çärelerine gatnaşmaga mejbur edilýär. Belläp geçdik 1 noýabrda akşam saat 20:00'da başlajak edilýän agyr atletika boýunça Dünýä çempionaty 10 noýabra çenli dowam eder we bu halkara sport çäresi Aşgabatyň Olimpiya şäherjiginde geçirilär. Türkmenistanda bolup geçen wakalara we täzeliklere ýakyndan sinedýän Aşgabatly synçy Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, bu sport çäresiniň açylyş dabarasyna görülýän taýýarlyk işleri 20 oktýabrda başlap, indi 10 günden gowrak wagt bäri paýtagtyň Olimpiya şäherjiginde we şol ýerdäki stadionda dowam edýär. Taýýarlyk atnaşan okuwçylaryň, studentleriň, medeniýet işgärleriniň, aň bilen puwdugynyň işgärleriniň hem-de belli bir sport türleriniň wadynyň umumy jeminiň 14-15 min adamdygyny aýdýarlar. Onu aýdýarlar şol dabarany taýýarlayan rejissörler, ýene gaýrylar. Dabara taýýarlyk işleri öňkü gerekler adatça öýlen saat 15-den soňra başlanyp, o saat 19-da çenli dowam edýär. Öňün düýün çäreler saat 14-den başlanyp, akşam saat 20-ge ýakyn tamamlanýar. Diýip Synç Bugaýew taýýarlyk çärelerine gatnaşan studentlere we bu çäreni guramalaşdyrýan rejissörlere salgylanyp gürrüň berdi. Maglumat üçin aýtsak, oktýabryň soňky 10 günliginde Türkmenistanda mektep okuwçylary we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri güýzki diňjalşda bolýar. Bugaýew çağalaryň we ýaşlaryň güýzki diňjalşda dygyna garamadan öňünden düzülen sanaw esasında olaryň bu çäre gatnaşmaly edilendigini belledi. Aýdylmagyna görä, bu taýýarlyk çäreleri ýurtda geçirilýän öňkü dabaralardan tapawutlanmaýar. Ýürite bellenen rejissörler çäre gatnaşanlaryň dürli gimnastika maşyklaryny, tanslary, şowhunlary sinhron ýerine ýetirmegini üpçün edýärler. Galbersede çärelere gatnaşmaga mejbur edilýän büdjet işgärleri, studentler we okuwçylar agyr atletika boýunça Dünýä çempionatynyň Aşgabatda geçiriljek açylyş dabarasyna tomoşa çökmünde hem gatnaşmaga borçly edildi. Dabaralarça höwes bildiren adamlaryň özleri goý berilmeýär, oňadyň öňünden düzülen sanaw esasyna şowhun etmek üçin görýte taýýarlandan öňden 10 gün mer taýýarlyk geçberler goý berildi. Diýip Bugaýew belledi. Mundan başga bu dabara gatnaşmak üçin daşary ýurtlardan gelen mehmanlara şol sanda türgenlere hyzmat etjek türkmenistanylaryň müňlerçesi we 500 çemesi meýletinçi sport libasyny we aýakgabyny satyn almaga mejbur edildi. Muhtuna paýlanyp berilmändir. Goý ýaşly renkli sport formasy, sport papagy, krasowka diýen aýakgaby, agyr renkli şolaň umum bagasy orta adap bilen 900 manat çemes diýýärler, şonu satyn alan berýän gurrugy. Diýip Bugaýew aýtdy. Ýatladyp geçdik, mundan bir hepde çemesi ozal Türkmen portal saýty döwlet medeniýetine salgylanyp, Türkmenistanyň dokma senaty ministrligine degişli döwlet kärhanalarynyň Aşgabatda geçiriljek agyr atletika boýunça Dünýä çempionatyna niýetlep 1300 komplekt sport eşigini taýýarlandygyny habar beripdi. Şonu taýýarlanan libaslaryň ýarşa gatnaşyjy türgenlere, meýletinçilere, gurnoýjylara, saglyk işgärlerine, media serişdeleriniň wekillerine we hojalyk işgärlerine niýetlenilendi aýdylypdy. Türkmenistanda agyr ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulýan azyk haritlarynyň gyçylygynyň we gymmatçylygynyň dowam edýän döwre türkmen häkimetleri ýurtda halkara sport çäreleriniň bir näçesini geçirdi we geçirmegi planlaşdyrýar. Şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda Amulhadar halkara awtoralysy geçirilen bolsa, geçen ýylyň sentýabrynda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Şeýlede ýapyk velotrek boýunça nowatdaky Dünýä çempionatynyň 2021-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde geçiriljekdi aýdylýar. Agyr atletikanyň halkara federasiýasy Aşgabatda agyr atletika boýunça geçjek Dünýä çempionatyny rekord derejede, ýagny dünýäniň 91 döwletinden 693 türgeniň gatnaşjakdygyny ma'lum etdi.